Ähliňizde salam dostlar. Ahmet Janatýar Ýerpeşiginiň ilkinji sanyna başlaýar. Şunu ýatladyp geçeýin. Her bölümde hepdäniň her 3-nji güni kommentariýadan dostlarymyzyň iki sanatyna jaň edýän we beýleki dostlarymyzyň ýazan soraklaryny şol iki dostumyza soraýar. Gaýr gatnaşyja bar ýok. 3 soraýar bilenlere, yani yekaja sorak bilse 20 manat, ikisini bilse 50 manat, üçüsünü bilen dostumyza hem 150 manat sowgadymyz bolýar. Onda näme? İlkinji bölüme başlaýar. Mehriban dostlar, gepleşige gatnaşyjy adamlary kommentariýada telefon belgisini galdyran dostlarymyň arasynda duş geldik taýlaýan. Ine kommentariýalar şu ýerde, şonuň üçin duş geldik. Ine şu ýerden taýladym, barmy? Türkmenistanda ilkinji aeroport diýe ýöne telefon belgisini galdyrypdyr. Şatlyk Tuvak Akayev'de Türkmenistan'a ilkinci aeroport nerede kuruldu, ilkinci samolyot nereden uçtu deyip öz sorağım yazıptır ve öz telefon belgisinden kaldırıptır. Şatlığa edil şu vaat can etiyat dostlar. Şatlığa can etiyat ve şatlığa beyleki dostlarımızdan gelen 3 tane sorayat bilse soğuklarını koşuruyat. Bilmese de yarışmada katnaşıyat. Şatlığa can etiyat dostlar. Yatan olmağı mümkün belli der. Karış görülü. Şatlık salamu aleyküm. Qowmiýadalarynda arman işler bilen. Barmy? Oňa tanadyňyzmy? Tanadym, o Ahmet Meredmi? Men şu wagt YouTube'a video çyrýän, soň kommentariýalaryň arasynda taýlap jaň etýän bilen siziň nomeriňiz gawat geldi. Şoň üçin göne ilkinji bölümimiziň ilkinji gatnaşyjy hem şatlyk biraz sen. Alo. Alo. Sesim eşitilýärmi? Eşitilýär, arasynda çyýar kesildi. Ýok, ýok, gülýär. Şatlyk seredinde şu gepleşigimiň täze Ahmet Janatýar gepleşigimiň ilkinji bölümini düşürýän we ilkinji bölümüniň ilkinji gatnaşyjysy sen. Şertine bilýänsiň, 3 dostlarymyzdan gelen 3 tane soraýan, 3'sini bilseň 150 manat, 2'sini bilseň 50 manat, birini bilseň 20 manat sowgadymyz bar. Taýarmy? Taýar. Güljahan Bekmuradowadan gelen ilkinji sorak Çingiz Hanyň hakyky ady. Ne? Timurjin. Dogurlaýar. Täze. Timur aslında Timurchin. Yani jogabyň dogry Timurchin, Timurchin. Timurjin. Malades. Bir soraga bildiň, 20 manatyň garantiýa. İkinji soraga geçýärmi? Geç. Kerwen Gurbanýerliewden şeýle sorak gelipdir, dünýäniň iň uzun adamy diýe. Iň uzun adamy. Amerikalılar 23 ýaşynda ölen bol ady bilýärler şonokda. Bilmeýän ýerinden geldi gerek. Bilmeýän ýerinden geldi, Guinness'in rekorduny gördüler, gattan paraşon. Sen birazjyk kömek edeýin Türkiýeden. Türkiýeden? Onu bilemem. Bilemokmy? Onu bilmedim. Edil häzirki wagtda ýaşaýan dünýäniň iň uzun adamy Sultan Kösen. Sultan Kösen. Sultan Kösen häzirki wagtda ýaşaýan dünýäniň iň uzun adamy 1982-nji ýylda Türkiýede dogulýar. Boyu hem 2 metr 51 santimetr. Doğru. Onda 3-nji soraga geçelimmi? Geç 3-nji soraga. 3-nji sorak şeýle sorak bar. Allamrat Arslanow sorapdyr. Amy derýanyň näçe kilometri Türkmenistanyň deňinden geçýär diýe. Amy derýanyň näçe kilometri Türkmenistanyň deňinden geçýär? Şu ara näçe kilometri diýen wara toşna bilemem onu. Geografiya kitapda bardy, kilometr biraz kynrak bolup biler. Gel şu ýerni jogabyny men bereýin
şu soragy sana ütgedip täzeden soraýyn. Aha. Amideriýanyň Türkmenistanyň 1000 kilometri geçýär Türkmenistanyň deňinden. Sana soragam şeýle Amideriýanyň göz başy niresi, guýýan ýer niresi. İkisini hem dogala aýtmaly. Göz başy Türkmenistana giýýän ýermi? Ýok, suwuny alýan ýeri. Alkay diýen ýeri Täjikistandan Pamirdardan gaýdýar. Täjikistanmy? O Täjikistan. Täjikistan dälmi kädiýän? Şu iki şahar gaýdýar eken aňardan biri Hataýdan gaýdýar, biri Täjikistan, ikisi goşulýar eken Hataýdan Kiýanşan nagyndan gaýdýar biri Täjikistan Pamirdardan gaýdýar. Mümkin. Ýöne Ferhat berilýän informasiýalarda Owganistanyň gaýtýady. Hinduş ýerden gaýtýar. Hinduş diýilen ýerden. Hinduş. Aýdýan ýok, guýýan ýeri. Ona bilýänsiň. Guýýan ýeri näme diýen? Aral kölümi? Aral köli, hawa. Aral köli, hawa. Indi Berat, Ferhat soralarymyzyň paşty ikisini dogry bildiň diýen ýaly. Ýöne sen ilkinji gatnaşyjy bolaryň üçin men sana bayrak hukmyna 100 manat şu telefon beligine oklaýan. Bolýar. Berat janyň sag bolsun, işiňde, durmuşyňda üstünlük. Gysgaça da özüň barada tanıştyr. Näme işedýäň, näme meşgulanýaň? Men wara doğru maýdan kimde sen şu saat diýende men asla merip durdy. Men inimin nomery, inimin telefon bolan soň dün adym saat diýip ýazyp duran soň girip dön men edil akawuntum ýerini çalsmanam bilen ok doğru maýsam. Ha, doğru meret durdy. Näçinji ýyl ödüňiz? 8-nji ýyl. Meret durdaga assalamu alaykum. Wa alaykum assalam ay YouTube'da sen nemelen görüp gyrykkan madama görýänimle onuň ay dün görüp oturkan şu nemelen gawat geldi ýazdım şunu ýalap. Yo, gülýärsiňiz janyňyz sag bolsun. Nesip bolsa şu programany täze goýdum, hökmen gatnaşyp duruň. Heme bir zatlar öwrenler, soraglara jogap öwrenler, hemem täze adamlarla tanışar. Sen janyňyza bolun işiň düstünlük bu işleri alyp barýan, bu nemeler, videolar goýýar. Sag bolun agam, jan. Gedilen de köp zatlar bilen tanışdyrýan men bu goýan şunu zatlary köp o her ýerde her ýyl zatlary görmäni, tanışmany şunu zatlar täzelipdi. Sag bolun agam, janyň sag bolsun, minnetdar. Alladan aýtsyn. Onda agam, hawa? Sen wagty bir zatlarynda özüň Amerikada okaýanmy? Hawa student, okuwçy. Tuğulum, gato. Sag bolun agam. Hawalaşyp durarys nesip bolsa şu nomer meň nomerim belli goýun, hawalaşyp durar, gatnaşykda bolarys. Bolýar, nesip bolsa. Işiň düstünlük. Sag bolun, şu nomeriňizden özüňiz gider dogrymy? Bir günüň içinde nesip bolsa sowadyňyz goşurarlar. Bolýar. Sag bolun agam, janyňyz sag bolsun. Salamatyň ählisine, gelnejen de ählisine sag bolun. Bolýar, sag bolun sizem. Sag bolun agam. Gepleşigimiziň ilkinji gatnaşyjysy Meret Durdagymyz bilen hem jaňlaşdyk. Mehriban dostlar, Meret Durdagymyzda ilkinji gatnaşan üçin gepleşigimiň ilkinji gatnaşyjysy bolan üçin hem men 100 manat sowady goşurýan. Ondan näme ikinji gatnaşyja jaň edýär dostlar. Mehriban dostlar, ikinji gatnaşyjymyz hem ýanky boluşýaly, kommentariýaň arasyndan şeýdi saýlaýas. Şuňa seredeli. Tak, döwlet ağa bilen barjak injik garşalarsyňda Ediz Roziyev. Sag bolun, sagaman gelin garaşan. Yo. Silap berdi. Sana jaň etdik, açmadyň diýen ýok, netip bolsa indiki bölümlerimizde ýene-de sana jaň eders we indiki däge hukman taýar bolup durarsyň. Sag bol. Dostlar, iň soňky adamyma özüm saýlap jaň etjek, nomeri başga bir ýurt bolan. +3 ile başlayan Babacan Ataýewa jaň etmekçi. Çünki +993'ler şu wagt ýatyr. Babacan Ataýew. Göreli yatmadık olmağa bugün. Talip.
Babacan salamu aleyküm. Aleyküm. Babacan Ataev kowmy adaylaryň. Hava. Tanadın mı? Evet. Ahmet Meredov YouTube kanalından can etken şu an. Salamu aleyküm. Wa aleyküm selam. Wa aleyküm selam. Gowmy arma okuwlar bilen, gowmy akridat, okuwlar öýdäkiler. Huda şükür. Nerden aýlaýar diýsem. Yo, Gülýar brat. Gepleşigi bilýänsiň şu wagt YouTube kanalymda täze gepleşip goýdum Ahmet Can etdiýär diýip. Ondan sonra da şu wagt ilkinji gepleşigimiň ilkinji bölüminiň ikinji gatnaşyjysy hem şu wagt biraz sen. Şertini bilýänsiň 3-den soraýan. Bolýar şu guruluşyny gepleşige goýýarman notismi. Hoş wagt jüri zapsta kameraň garşynda oturýarsyň. Salam etjek. Seni görýänlere salam etjekmi, seni dinleýänlere? Salam emmeýär. Nerede koyan brat? Haýsy ýurtdan? Belarusya, Minsk'ten. Dostlar, Belarusya'dan Minsk'te okuyan taliplerin adının ehli daşarut okuyan taliplere hem salam. Dostlar, sağaman jokan. Babacan taýarmyň ilkinji soraga. Taýar aýdy. Şeýle sorak var. Mekan Ahmuhammedow'dan gelen sorak. Tutuş materiýa eýeleýän döwlet, eýeleýän ýurt. Sorak düşünüklümi? Avustralya. İlkinji soragymyzy bildin. Ondan äl ikinjisine geçýär. Avustralya dostlar öýde bir ýurt hemde ýekeje materik. Onda zada geçýär. Azat ýazy diýip bir dostumyzyň soran soragy Mona Lisa portretini bilýänsiň. Onun şonu çeken adamı bilýänsiň. Onun şu portretin ikinci adı var. Mona Lisa değerli başka bir adı var. Şol adı bilýänmi? Son meni uğradık gördüm de kendi videolarına soyarmasın Mona Lisa. Bilen okmy? Ay onu bilem o bir an. Ziyan yok. Sen bana ilkinci gatnaşyjy bolýanlaryň üçin sen bana prosto şonu çeken adamyň adyny aýday. Leonardo da Vinci tamam. Täzeni? Täzen. Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci. Mona Lisa portretini çeken adam. Sorağın jogabyny men zat etýän, ulaşýan, kabul edýän. Onda üçüncü soraga geçýäsmi? Dünyadaky iň uly köl. Baykal. Dünyadaky iň uly köl. Jogabyň? Baykal köl. Baykal köli diýen. Iň soňky kararyňmy? Iň soňky jogabyňmy? Ya pikirlenjekmi? Ay, son verayım. Bolýa. Başka cevabım. Bolýa. Bilemem. Dostum sen şu an dünyadaky iň uly köl Baykal köli diýdiň. Aslynda iň uly köl Hazar köli. Ýöne iň uly köl bolanyň üçin ona deňiz ady berilýär. Yani yurdumuzdaky Hazar köli, Hazar deňizi dünýäniň iň uly köli. Baykal köli iň suýjy suwly köl. Yani yok bıraksan iki soru bildin soğuk tökmünde men sana 100 manady zat edäy. Instagramdan habarlaşary Türkmen nomerlerden birini ber men sana soğuk tökmünde bir kunyň içinde 100 manat soğudyň goşdurtýan. Bolýar şu nomer sakalysam siz meni bakamam Ahmet Meredov. Zat edäy şey diýip habarlaşar. Birat aýtjak diýjek zadyň barmy dostlara? Emmesini okuwny işini Can sağ olsun. Minnettar babacan, canın sağ olsun senin hem. Minnettar brat. Sağ ol brat. Onda sağaman oka, salam edi ehlisine. Davay brat, sağ olun, davay. Ve şeydelik bilen dostlar, ilkinci bölümü hem şöyle tamamlayan. Edip bolsa her hepdäniň 3-nji güni sizin üçün täze bölümü yetirip duraryn. Gepleşige atlaşmak isteýänler hem kommentarda telefon belgisini ýazýarlar hem de iň gyzykly soraklaryny
komentar yazmaly. Çünkü jaň etýän adamlarma gepleşige gatnaşyjylary soraglary komentarlaryň arasyndan saýlap soraýan. Onda näme dostlar, indiki bölümde görüşýänçek, hoş, sag bolun.